Türkmenistanyň prezidenti birnäçe ýokary wezipeli resmini şol sanda hoply keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak işine jogapkär ýol başçylary bir wada işden aýyrdy. Köpler bu wezipe çalyşygyny ýurtda koronawirusyň ýaýramagy bilen bagly agyrlaşýan ýagdaýyň başga bir gyýtaklygyň ikrar edilmegi hökmünde kabul etdiler. Türkmenistanda COVID-19 keseliniň we ölümüň ýaýramagyna garamazdan prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bu gezek hem muny resmi taýdan boyun almady. Birnäçe ýol başçy şol sanda saglyk pudagynyň resmiýeti bir wada wezipesini ýitirdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary bilen Saglyk we Lukmançylyk senagatynyň ministriniň orunbasary we döwlet sanitariýa hem epidemiologiýa gullugynyň başlygy Gylýejow, premier ministriň orunbasary Geldenýazow, bilim ministri Gurbanow we döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Öwedow wezipelerinden çekildi. Döwlet habar beriş serişdeleriniň maglumatyna görä bu ýol başçylar işden goýberen düýpli kemçilikler sebäpli wezipelerinden aýrylypdyr. Munyň anyk sebäpleri agdalmady. Ýokynç keseller merkeziniň müdirliginiň ýol başçylarynyň çalyşygy hem bolup geçdi. 25 awgustda hökümet meclisinde wezipe çalyşygy bilen birlikde Türkmenistanyň adatdan daşary komissiýasynyň keselleriň ýaýramagyna garşy alyp barýan işleriniň netijeliligine degişli meseleler ara alynıp maslahatlaşyldy we howply keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin görülýän çäreler barada hatabatlar dinlendi. Resmi habarlarda koronavirus agdalmady we türkmen ýol başçylarynyň ýurtda koronavirusyň ýaýramagy bilen bagly häzirki ýagdaýy ara alyp maslahat edip etmänligi aýdylmady. Birnäçe ýol başçynyň wezipesini ýitirmegi Azatlyk radiosynyň we beýleki garaşsyz habar beriş serişdeleriniň Türkmenistanda koronavirusyň barha ýaýraýanlygy şol sanda delta görnüşiniň tapylanlygy, hastahanalaryň hastalardan dowulu dogy we ölenleriň sanynyň epesli artanlygy baradaky habarlara gawat geldi. Döwlet baş tutany bu gezek hem COVID-19-yň ýurtda çalt ýaýramagyny resmi taýdan ikrar etmedi. Hemma köpler koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almagy işine jogapkär ýol başçylaryň iş başyndan aýrylmagyny ýurtdaky keselçiligiň mövjemegine reaksiýasy hökmünde kabul etdiler. Hususan da Liwap vilayetinde saglyk işärleriniň işden aýrylmagy Azatlyk radiosynyň Liwapda koronavirusyň ýaýramagy we ölümleriň köpelmegi baradaky köp sanly habaryndan soň boldy. Bu aralykda sebitdäki habarçylarymyzyň maska takynmak düzgünine berk gödökçilik edilmegi, mektep bazarlarynyň ýapylmagy we kafeleriň, restoranlaryň hem diň çalyş dehgalaryň köpçülikligiň ýapylmagy barada 25 awgustda habar berdiler. Mundan başga da awtolog bejerýän we ýuýan kärhanalar hem şol güniň ikinji ýarymynda köpçülikligiň ýapyldy. Liwapda transport gatnawyna we ýolagçylaryň daşalmagyna degişli täze çäklendirmeler hem girdiler. Hususan da resmi taksilerden sürüjiniň we ýolagçylar üçin izdaky oturgucun arasynda plastik ýa-da polietilen goragyň oturdulmagy talap edilýär. Bu çäklendirmeler yerli polisiýa işgärlerine de täsir etdi. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagtda Farapdan Türkmenawat şäherine barýan köprüniň üstünde polisiýa işgärleri degişli şahadatnamasyz adamlara geçmäge ruhsat bermeýär. Hatda para almakdan hem ýüze. Jemgyetçilik yerlerinde maskalary dakynmak talaby owa hojalygyna da baryp ýetdi. Hususan da paxta ýygýanlar ekin meýdanlarynda maskalarda işlemäge mejbur bolýarlar. Soň günlerde howanyň temperaturasy 43 gradusa ýetýär, yssyda maskalarda uzak wagtlap işleýänleriň arasynda huşuny ýitirýän ýagdaýlar köp bolýar. Sebitde koronavirusdan ölüm derejesi gitdigiçe ýokarlanýar. Sebitiň ýaşaýyş punktlarynda her köçede diýen ýaly her gün birnäçe merhumyň jenazasy bolýar. Bu döwürde lukmançylyk kömegi hemme el ýeterli däl, keselhanalarda adam köp. Hastahanalaryň köpüsi täze hastalaryň kabul edilmegini toktatdy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä girdejesi pes maşgalalara ýa-da girdeje çeşmeti bolmadyklara hat agyr düşýär. Keselhanalarda we öýlerde bejerme üçin derman satyn almak kynlaşýar. Üstesine derman ýazdyrmak we medisina kömegini almak üçin hem tölek talap edilýär. İşsizleriň sanynyň köpelmeginiň we ilatyň sosial ýeňillikleri almakdaky kynçylyklarynyň fonunda gitdigiçe hat köp adam öz ýakynlaryny goldamak we bejermek üçin öz emläklerini satmaga mejbur bolýar.